Garyp ýigit bir baý gyýda öýlenipdir. Oglanyň jaýy dar eken. Gyýdyň öýüň darlygyndan içi gyty ugrapdyr. Oglan oňa "Gal ýokary, kellen petige degýärmi?" diýipdir. Gyýdy ýokary turupdyr. Kellesi jaýyň petigine degmendir. Oglan ýene oňa "Sen öýüň depetiniň asmana degýänligini, eger kellen oňa ýetmeýän bolsa, hiç gili peýdatynyň ýokdugyny gözeňine getir" diýipdir. Soňol gyýda "Hani niýet gör, aýagyň diwara degýärmi?" diýipdir. Gyýdy ýatyp görse, aýaklar diwara ýetmändir. Oglanym oňa "Sen diwarlaň kapdagynydygyny we sana hiç gili peýdatynyň ýokdugyny gözeňine getir" diýipdir. Onda gyýd oglana garap "Bolýa, ýeter. Ilni men razy boldum" diýipdir.